Dalamda olcuklam goğmaya derlerine canına sağımı işlep görsün sağamanca. Şehirde bir video çekecek. Bir adrak udayın tırmaya mümkün. Vaktiniz bolsa dinleyin. Vaktiniz yok bolsa geçip bilersiniz de olcuklarım. Bir zat gurrun verecek de oğlanlara esas stayda men verecek stayda gurrun verecek dedim. Esas oğlanlara değişli. Gıydılara da değişliyer var ama esas oğlanlara değişliyer de. Yine şu bir sanak iş yerim men bilýän tekin şu koştu ayakkabıda koştu işlepdim. Şu da işlän yerimde bir oğlan vardı. 80 yıl, 81 yılda diýip 80 oğlan yani yaş oğlan. Bu Türkiýe gelýär dänim. Yankin gelenine 10 kilo bolýar. 10 kilo bolup durýany. Şolny häzir koşdykkan, koşdy akıp getirip da bilýärmi? Koşuň malzemelerini getirýär, ondan sonra tikip bolandan sonra taýýarlandan sonra alyp gidýär, yetmeýän dady bolýar. Bunu setir astar yetenok, ýene bir zat yetenok diýmezde, getirdiýmezde getirýän, getir bolup işleýär onu. Sonra ilk başda göremde, ustulam aýtdy da, şuloğlanam diýdi, türkmen idi. Menem hä senem türkmen mi diýdim oňam? Howa diýdim, men nerelidim, o lewap bildi. Ha gowdun dedim. İşlep gördüm sağırarda atlaran bärde men atım diýsem tesin çykarmadyk gepleşmedi. Soraما jogap berme çykyp gitdim özüm bir hile korkup kaldım da. Ondan soň oturup soň ustalam aýtdy, "Bu diýdi hiç kimle gepleşen ok" diýdi. Bu diýdi haýaty durmuşa küsmüş bir yer diýdi. Bu diýdi maşgalatynda bir nemelik bolup durdy diýdi. Şondan bäri diýdi näçeler işlep ýör diýdi. Öň diýdi kwartirde bolýardy, kwartirden atdan gatnaýat diýdi. Soňa kwartirden nam çykyp geldi oňuşman diýdi. Sebäbi diňe içýär diýdi. İşlän puluna içýär we iş ýerine başlygy diýdi. Muňa bir kerebatçyk ýatap beripdir, iş ýerine soda ýatyp durýar diýdi. Özü gowa bolan diýdi, gatga bolan diýdi. Hiç ogurlygy ýok, zat ýok, elegirligi ýok diýdi, bir adama zyýany ýok diýdi. Kem geplemeýärim, ýeretmeýärim. Onu men takip edip başladym we bir gün magazyna geldi. Bu ona magazyna geldi bol menem şoň oturumda dogan diýdim, geldim, senem türkmen, menem türkmen diýdim. Gel bir oturup dertleşeler diýdim, bir urleşeler diýdim de men oturtdum. Ona diýdim, "Näme bolu saňa?" diýdim. "Yani bu derejä ýeter bak, onu kil berem" diýdim, "Türkde işläp ýörekeniň" diýdim. "Bir kwartira aladyňam ýok eken" diýdim. "Şunday eşitdim men" diýdim, "Müjetem nemeleň" diýdim. Ondan diýdi, "Aýaly on" diýdi, "Men diýdi şuta gelemde" diýdi, "Men bir kil ýarak" diýdi, "Bir paşda 2 kil ýarak" diýdi, "Gowdy" diýdi. "İşledim hem" diýdi, "Pulam uratdym öýme" diýdi. "Karoçy bu aýal bilen 5 ýyl söýüşipdir, söýüşip alypdyr, öýnekler bermejek bolupdyr, aý bular hem gatnapdyr, godaçlyk ondan soň öýneklerim bermänler bolan, muňa öýneklerini biz barjak gel, eýleň beýleň bolup, opşam diýe 5 ýyllap söýüşdik diýe, gulluga gitdim, geldim, ýerimde garaşdy diýe. Şular ýalap bolup diýe, men şoňa öýlendim diýe de, bir-birimizde ölüp betdik diýe de, şular ýa durmuş gurduk diýe. Şeýle söýüp aldym diýe de. Bärik gelim 2 tane jabam gyýdym mady diýe. Bärik gelenden soň diýe, aýalym diýe, ýerimde diýe, şular ýalap diýe, nimeler etdi diýe, düşündiňiz. Bu diýe aýyrışdyk diýe. Bu gitti 2 gyýdym mally da gitti diýe. Şondan soňra diýe, men ýa şo wagt diýe, 10 ýyl mundan öň diýe. Telefonumy dögdüm şu taýda diýe. Telefonumy dögdüm diýe, dünýeden hem doýdum, hemme datdanam doýdum diýe, gözüm gararly diýe. Şondan soňra diýe, aslında näçe de özüm öldürjegem boldum diýe, ýene başarmadım diýe. Karoç diýjek bolýan dadym, bu oğlan şu aýaly ýüzünden, aýaly şuraya ikilik etdi maňa diýip, şu sebäpden özüni bir durmuşdan doýurup bir görseňiz bir new sagyrynç bir näme diýsem kem bir gete gaýdan tapagy ýok da üstü başyny görýän bolan şeýle neýsem agyrdy da. Indi diýjek bolýan dadym oğlanlaryň değişilýäne dogrudur bolup biler, aýalyňa ikilik edip biler, biz mesele yani ne bileyim yani bu durmuşda yaşlık ettir bilýär, bir ýalňyş men adam ýok da, ýalňyş biler. Bu ýalňyşda bolýa bagyşlamadyňyz, aýryşdyňyz. Ýöne şu 1-3 gün sizin şular ýalak edip dünýeden doýup durmuşdan geçmeňiz ýalňyş. Ine men şun aýdýanmyň sebäbi bir kunlukda bir işleşlemeden bir gabat belidänim şularlaryň tutup giden aýtdy da kimlik zady ýok da, oja pasport zady dolup gidenom. Şol arada şol tutka tutuklarda tutulup gidýärbi. Indi men şol pikir edýän şolary näme diýäkä aňyrda. Hiç kimem ýok. Hiç kim bilen mesabaty ýok, hiç kimle gürleşmedik, hiç kimle emetmedik oğlan. Ýa-ni diýjek bolýan zadym men aýdýan şolary senen käşke diýen şeýtmän diýen bir durmuşdan doýup şunday özüň içkä bermän diýen işläp, gazanyp, jaý alyp, maşina alyp, aýakda durup, ýani täzeden ýene öýlenip bilerdiň. Aýalyň birkide diýer saňa "Wahey, ýalňyşmaly alekenim, aýyrysmaly alekenim meni ärim, şular ýalap gowdurmuşda ýaşap ber. Käşke menem şu aýyrysmadyk etmedik bolsam, şo bok iýmedik bolsam, şular ýalap gowdurmuşda ýaşardym" diýip ardy göderdi diýsem, maňa ýa gerek gelýär. Men ýa häzir ýa gyýdlam diýe öňümden çykdym men tanamaýan ýa. Oşa 20 ýaşdan geçdim men gyýdlam diýe, 22 ýaşlaryna gyýdlam ma diýe. Ullokan gyýdlarym ma diýe de 20 ýaşdan geçen ýöne men şu gyýdlam öňümden çykdym diýe, men tanamaýan iki tanjak gyýdym ma diýe. Yalnız yani şu nyalak etmeň diýjek bolan oğlanlara.
bir ödüňiz içke bir bolur bolsa da bermeň hojaloğum dağıdy diýip ayakda durjak bolun. Geçer ýaly her kimiň başynda bolup bilýän zat. Geçýär bu zatlar. Şoň üçin hem şolar ýalak adamlar görýän näme magyrýar da şolar etmeň oglanlar. Ayakda durun bir oňa işleýän gazanyň ýani bir maksat goýun öňüňde şoňa göz edip ýaşamak üçin hasam beter güýçleniň, hasam beter güýçli bolundanym oňot ýaşaň, oňot durmuş gurun. Bolar täzeden ýene durmuş gurarsyňyz gülýalak bolup gider. Ýöne bular ýalak bolmaň da, bular ýalak etmeň ýani dünýeden doýup, durmuşdan doýup özüňizi zaýylamaň, özüňiz bir bolar bolsa şolak zatlara içke oňa-muňa bermeň oglanlar. Menden size maslahat. Ýene bir zat geçen oglanyň bir gelip ýaýnymda diýär, şolar ýalak bir-birini ýaşaşdym diýär. Ayrılık diye ayrılmamızdan sonra diye men diye şoňla düşen videolarym vardy diye suratlarym vardy diye bunu aýalyma uğratdy diye aýalym gördü diye şu wagt ağlap diye menden aýrylsak diýip denemede otur diye çağala merwet dolup otur diye. Yani dogrudur daşar ýurtda her kimiň ihtiýagy bardyr, erkek oglanlar, aýallar bilemek. Ýöne gynnan tamam bil aýalyňa märi bar ekenne diýen aýalyňa märi bar eken men şoňa gynanym hasam meter. Bir daşar ýurtda dogrudur bir jan organizmimiz bir jan organizmda talap edip bilýär-de, bolup bilýär bu zatlar. Ýöne şu bir taçan ýeriňizde bir götüňizi süpürseňiz, bir bildirmeseňiz bu boljak da bir gaýlar ýerlere de berjek maslahatym gaýrat ediň dänim şolar ýaly edip biriniň hojalogyny ýykmaň gerek ýok ýani. Tamam söýüpsiňiz, söýüşipsiňiz, gedipsiňiz, tozupsiňiz, aýrylypsiňiz bolup biler bu zatlar. Ýöne biz aýrylyk diýip muň maşgalatyny ýykmak mundan büýdüp aralynmaýar da. Muň bir öýünde tagan bir aýraçylykda bir aýaly görgülin düşünýän näni otada çağajyklar bilen oturan hem ýolbaşyndan aýry ýolbaş bärde olaňarda hojalyk diýip ylgap beren şeýle bir arasda tämiz aýarlanmady bar da şolara näme magyrýar da şolara etmeň şu ýalňysy. Siz bu erkekden bole bilen bir erkege şekdir da mundan araljak bolup ol aňarda oturan aýaryny ýakmaň da bir hojalyk ýykmaň da gaýrat ediň dänim. Gynanýan şoňa alatlar eşitdemde. Bolup biler, gedip bilersiňiz, näme tozup bilersiňiz, näme edip bilersiňiz, ýaşaşyp bilersiňiz, ol siziň özüňize bagly. Ýöne şeýle bir zatlarda Allah her kim gözüne ansap bersin da bu ýaşda da dälle bilemok ýani. Bu näme-de men pikirimçe bir nebissemi kädiýänne. Şu dünkü oglanyň diýen gelini bir daşrakdan, uzorakdan şeýle görýänne atlandyr. Men hiç kim gadyny atlandyrjak gel ýöne ullo kan aýal bolup gelşen okda şoň şu eden hereketde şoň aýalyna soraýarak etmedi. Yani başarsaňyz etmeň dogonjuklarym. Bir hojalyk ýykmaň, gezin bolýar, töýşersiňiz, gezersiňiz, ýaşarsyňyz, urşarsyňyz, aýyrşarsyňyz ýöne hukmany suratdaşyn aralmak üçin hojalyk ýykmak diýilen zat ýok. Yani şo maksady şo zat hyýal kelleňizden aýyryň beýniňizden siliň dogonjuklarym. Janyňyz sag başyňyz dik bolsun Allah jan hemmäňiziň ýurtdaşyny işläp beren oňjuklarym. Ýene bir zat soňky bundan öňde bir video paýlaşdypdym. Şo videomda hiç bir like atmadyňyz, bir repost etmediňiz, paýlaşmadyňyz, bir ýarym ýalaňaç zat görseňiz, biriniň jeda çekip duran bir maskara videosunu görseňiz, haýdaşyp dost ýarlaryna tanasaňyz, tanamasaňyz hemmekşe paýlaşýaňyz da ýöne şolar ýarak ýarawsız adamlar paýlaşyp bir sizden kömek soraýar, siz bize kömek ediň, dokda köpüňiz. Görmezden gelip geçýäňizde gaýrat ediň bir like basyň, repost ediň, görsünler de bu kömek etjek adamlar hem görsünler. Men bolmasa häzir men şu videoma mesela like basyň diýjekkä. Men şu videoma like bassaňyz, basmasaňyz basmaň. Men like soramak bu videonda. Dinleseňiz dinlemeseňiz özüňiz bilin. Ýöne şolar ýarawsız adamlar, mätäç adamlar paýlaşanmatym haýyş sizden. Şu videodan öňde bir videoma, şu videoma like repost edip berin gaýrat ediň dänim. Kömek etjek adamlar görsün. Özüňiz kömek edip bilmeseňiz adam haýyrda waňyz ediň, dileňiz ediň de ýöne like reposta paýlaşyň. Bir 4-5 adama paýlaşyň, kömek etjek adamlar görüp kömek etsin. Şu jagada ýankyja oglanymyz 2001-nji ýyl şundan öňdäki videoda goýandyr suratynam. Şu jagada çagamyzda kömek ediň. Bir suwa bökkäden suwa bökkende 4-nji 5-nji oňurgasyny döwdürýär-de bilemek näme hilek bolup döwülýär. Ýani şu dik suwa bökkende bilemek bir nemerek bolup düşýärmi ýa kellet ýere degýärmi şo ýerde. Bolmasa hemmek şeňe böküp duran ýerde suwa. Boljak zatda Allah jan maňlaýynda bolsa hiç ýyl muňa gutulma ýok da şoň üçin bir geniň üýşip kömek edeliň. Ýene de bir çağajygymyz, bir ýanan çağajygymyz, bir dogonjuklarym ýaňy adamja ejeleriniň ejesi jaň etdi maňa bir ýerden nomor malpdyr. Şu jaga çağada kömek edeliň. Häzir ýaýnaşjak, şo ýaýnama şo jaga çağanam aljak ne diýip bola şoň ejesini. Şoň bilen ýaýny ýapyp şo taýdan şoň nomoryny, hasabyny hemme dip özüňize aýdyp şo ýerden şoňa da gelin kömek edeliň. Şu jaga çağan inni suwlary ýüzüne tarap üýşüp başlapdy dedi, ýanypdyr çağa. Şoňa kömek edeliň üýşeliňde dogonjuklarym. Häzir ştada ýaýny açyp ýaýny aljak dogondan sag bolun.